Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdyr bagy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sany ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwlet siýasatynyň iler tutulýan meselelerini hemem käbir etmän taslamalarına gararly. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary we şu ministrler kabinetiniň sany ulgamy arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejliste resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder we käbir meseleleri ara maslahatlaşar. Hormat prezidentimiz sany ulgamy arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, uzul berilen tapşyryga laýyklykda mejlisiň gün tertibiniň esasy meselesiniň sany ulgamy bilen baglanyşykly boljakdygyny bellädi. Hemde şunuň bilen baglykda ministrler kabinetiniň agzalarynyň hatabatlaryny dinledi. Ilki bilen döwlet başçylygynda hatabat bermek üçin ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýewa söz berdi. Çakyýew Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda tanlyk saýat ösürmän konsepsiýasynda we Türkmenistanda tanlyk saýat ösürmän 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynda belirlenen çäreleriň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Konsepsiýada gödüň tutulan wezipeleri 3 tapgarda durumşa geçirmek meýilleşdirilýär. Birinci tapgyrın çäklerini Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanda tanlyk saýat ösürmek boýunça pudogary topar döredilip, onuň düzümi we düzgünnamasy tasdiklandy. Türkmen Aragatynşyk agentligi tanlyk saýat ösürmek boýunça agtyarly idare hökümine kepitlenildi. Ýurdumyzda sanlyk saýatyň mühim esaslaryny kemale getirmek, ilkinji nowatda bir ulgamda gadyraşdyrjy hukuk namalaryny ýerlikderli kämilleşdirmek, ministrliklerde we pudoklyň duranyş idaralaryna elektron resmi nama durançy ulgamlaryny hemde internet web saýtlaryny döretmek boýunça ýerlikderli işler alınıp barlýar. İkinci tapgyrda 2020-2023 ýyllarda döwrewap maglumat aragatynşyk tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmak, maglumat toplumagyny ipşin etmek boýunça işler dowam edýär. Döwlet hyzmatlary portaly döredildi. We portal elektron görünüşinde döwlet hyzmatlaryny etmek üçin bir penjere awtomatlaşdyrylan maglumat ulgamy görünüşindedir. Häzirki wagtda portalda maglumat hyzmatlary döwlet idaralarynyň internet saýtlary we beýlekleri ýerleşdirildi. Tanlyk saýat ösürmeň çäklerini ikinji tapgyrda elektron hökümet ulgamyny doly işe girmek gödüňde tutulýar. Şoň bilen baglykda degişi maksatnama işlenip taýýarlandy. Bir bitegi maglumat merkezini döretmek boýunça degişi işler geçirilýär. Konsepsiýany durumçy geçirmegiň 3-nji tapgyry 2024-2025 ýyllary öýetsini alyp, bir tapgyrda ýurdumyzyň ykdysadynyň dürli pudoklaryna tanly intellektual tehnologiýalaryň usullaryň kämilleşdirilmegini we ornaşdyrmagyny dowam etmek hemde konsepsiýada belirlenen wezipeleriň we çäreleriň ýokary hilli ýerine getirilmegini üpçün etmek meýilleşdirilýär. Bir tapgyrda ýurdumyzda sanlyk saýata geçmekde we onu ösürmekde gadanlan oňun tejribeleriň esasyna has netijeli taslamalaryň ornaşdyrylmagyny giňden ýaýwanlandyrmak hemde bu gurda işleri mundan meýlekde kämilleşdirmek gödüňde tutulýar. Mejlisiň başlygyna şeýlegem hormatly prezidentimizden aragatynjyk liniýalaryny goramagyň kadrlaryny tasdiklamak hakynda kararyň taslamasyny taýýarlamak boýunça uzul beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berildi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna degişli resmi namanyň taslamasy ködürlenildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, aragatynjyk ulgamyny goramagy durandyrmak meselelerini çözmek babatda anyk tapşyryklary berip, degişli karary gol çekdi we ony sany ulgamy arkaly vice-premieri berdi. Soňra agentligiň ýol başçysy bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe amala aşyrylýan durumçy ykdysady özgertmeleriň çäklerini ulug aragatynşyk toplumynyň gadyraşdyrjy hukuk büniýadyny kämilleşdirmek boýunça işler barada hatabat berip, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna möhüm maglumat infrastrukturalarynyň obyektlerini derejelendirmek boýunça pudogary toparyny döretmek barada teklipleriň taýýarlandygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, hüdülünün teklifi makullady we maglumatlary bermek ulgamyny hemde aragatynjyk düzümini döwrewaplaşdyrmagyň wajypdygyny belledi. Döwlet başçylygyna ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktoryna bu ýurdaky işleri dowam etmegi we gödüňde tutulan meýilnamalary üstünlikli ýerine getirmek üçin ähli tagallalary etmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewa söz berdi. Babaýew ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk büniýadyny kämilleşdirmek, jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmak boýunça alınıp bolan işler barada maglumat berdi. Halkyň arkadaky zamanaty ýylyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 30 ýyllygyna başlanýan möhüm çäreleriň geçirilýäni bellenildi.
Şoňla baglanykda Gahrman Arkadagymyň başlangyjy bilen geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumy hemde dinanlaryň dialogy aýratyn ähmetli wakalar boldy. Olaryň Aşgabatda üstünlükli geçirilmegi bitarap Türkmenistanyň paragatçylyk söýjülükli oňyn fiýadatynyň giňden ikrar edilýändiginiň we gollanylýandygynyň ata watanymyň halkary giňişligine kabraýynyň barha artýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň birinji çağrylşynyň 6-njy maslahatyna kanunlaryň tasamalarynyň bir näçesiň ara alınıp maslahatlaşylandygy we olaryň bir agzdan kabul edilendigi bellenildi. Häzirki wagtda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň ýol başlygyna Milli Parlamentiň ýokarky palatasynyň işi döwrüň tarapyna laýyklykda kämilleşdirilýär we täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Döwletimiziň adam gymmatlyklaryna esaslanýan insanperwer siýasatyny üstünlikli durumça geçirmek, şunu Türkmenistanlaryň ýokary ýaşaş durmuş derejesine öpçün etmek, olaryň münasip şertlerde dähmet çekmegi, din jalmagy, saglygyny seretmek üçin ähli amaty şertler öwretmek bilen baglykda Gahrman Arkadagymyz ýerlerde işleriň ýagdaýy bilen tanışmak, raýatlaryň isleg arzuwlaryny öwrenmek hemde degişli teklipler taýýarlamak üçin wilayatlary iş taparlaryny guramak baradaky başlangyç bilen çykyş etdi. Şu maksat bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow awada milli fiýagatçylyk dowrugyna, Türkmen maşakerine hemde Arçman şypahanasyna iş taparlaryna boldy. Şonuň bilen baglykda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdarlarynyň öňünde degişli işleri netijeli amala aşyrmak we degişli kanunçylyk namalaryny taýýarlamak boýunça möhüm wezipeler goýuldy. Hormatly prezidentimiz 12-nji maýda Aşgabatda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumynyň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilendigini kanagatlanmaly bellädi. Bu forumyň netijeleri biziň ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň arasyndaky dostluk, hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny pugtlandyrmagy uly goşant boldy. Şeýlelikde Gahrman Arkadagymyň başlangyjy boýunça umumy awadançylygyň behbetlerine laýyk gelýän döwletary we sivit hyzmatdaşlarynyň täze geljegi görnüşleri edildi. Meýerim bolşýar ol Aşgabat görnüş diýilip atlandyryldy. Bu teklip wekilçilikli duşa gatnaşlar tarapyndan dolu gollanyldy. Hormatly prezidentimiz bular barada aýtmak bilen ähli watandaşlarymyzy forumyň üstünlikli geçirilmegi bilen gutlady. Bu forum Türkmenistanyň netijeli sivit we halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek meselelerini işin we jogapkärlik orna gelýändigini ýene-de bir gezek aýdyňlygy bilen mürkezdi. Gahrman Arkadagymda ýokary syýraklaryň gowşulmagy, onun sivitde paragatçylyk we durnukluk pugtlandyrmakda, siýasy, suwda iqtisady we medeni insanperwer urgamlarda iki taraplyň hemde köp taraplyň görnüşde ýödary behbetli, asynjykly hyzmatdaşlygyň netijeli görnüşlerini ýola goýmakda ägir turuq goşandyň ikrarnamasynyň nyşany uly. Şol syýraklaryň gataryna Azerbaýjan Respublikasynyň Ýaşullar Geňeş tarapyndan döredilen hormatly Aksakal altyn ordeni hemde Däde Gorkut milli gaznasy tarapyndan Azerbaýjan dünýäsi halkara jurnaly bilen birlikde döredilen yer ýüzünde paragatçylyk üçin milli baýragy hemde Uly Türk altyn ordeni bar. Parlamentarizmi ösdürmek işinde bitiren hyzmatlary, garaşly döwletleriň arkaşlygynyň işiniň hukuk esaslaryny kämilleşdirmäge, halkara gatnaşyklar we parlamentary hyzmatdaşlygyny pugtlandyrmaga goşan ägir turuq goşandy üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow garaşly döwletleriň arkaşlygynyň parlamentary assambleýasynyň 30 ýyllyk münasibetli döredilen ýubiley medal bilen syýrlandy. Hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadagymyzy bu ýokary syýraglar bilen tüýs ýürekden gutlap, berk jan saglyk, uzak ömür we ata watanymyzyň hemde halkymyzyň awadançylygyň behbetinde alyp barýan giňmeçilik işlerine täze ajaýyp üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedowa söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyna 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanlyk iqtisady ösdürmegiň konsepsiýasyna we Türkmenistanyna sanlyk iqtisady ösdürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna görkezlen şäherleriň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Bir resmi namalarda gözüň tutulan wezipeler talablaýyk hemde öz wagtyna ýerine ýetirmek maksady bilen ykdysadyýet, mali we bank toplumuna degişli ministrliklerde hemde pugdoklyň durmuş idaralaryna zerur enjamlary, program öpçünçüklerini, serwerleri satan almak we ornaşdyrmak, elektron resmi namalar duranşyglygamy hemde internet web saytlary kämilleşdirmek, hyzmat etmegiň elektron görnüşine geçmek, awtomatlaşdyrylan elektron maglumat binýatlary ulgamyny döretmek, olaryň goruglygyny öpçün etmek, maglumat düzümleriniň durnukly işlemegini öpçün etmek boýunça iýdigderli işler amala aşyrylýar. Şeýlekem sanly ykdysadyýetge geçmek bilen bagly hereke edýän gadyraşdyrjy hukuk namalaryna iýdigderli seljerme işleri geçirilip, olary kämilleşdirmek boýunça zerur işler alınıp barýar.
Sonra vice-premier Mali we Iqtisadiyyat Ministerligine haritlary satyn almak boýunça bäsleşikleriň we döwlet emlegini hyzurlaşdyrmak boýunça bäsleşikli töwdalaryň sanylgyny işe girmek babatda hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, hüdürlüğünün taslamany makullady we burda kişi dowam etmegi tapşyrdy. Sonra vice-premier hatabatyn dowam edip, sanyl ulgamyň ösüşini kämilleşdirmek, internet bank ulgamynyň gerimli giňeltmek, mendilary online tölek ulgamlaryny hassa ösürmek boýunça alınıp balyan toplumlaryň işler barada habar berdi. 2019-njy ýyldan bäri şeýle hyzmatlar arsygal paýdalar täzejlik bank tarapyndan amala aşylýar. Bu hyzmatlara müşterileriň uly segbildirýändigini we gazandan uly tejribäni gözegine tutup, hormat prezidentimiň garamagyna ýuridik şahslar we hyzmat telekeçiler üçin internet bank ulgamny Daýhan bank döwlet täzejlik bankyna hemde halk bank, Fenagat paýdalar täzejlik banklaryna da ulanşa girmek baradaky teklip edilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, nagtdal hataplaşyklar ulgamny giňeltmegiň ýurdumyzyň bank edaralarynyň öňüne durýan gaýry goýulmasy wezipelerdigini bellädi. Hormat prezidentimiz hüdürlüğünün teklifi makullap, vice-premier ýurdumyzyň banklarynyň işini döwrüň taramına laýyk guramak üçin degişli çäreleri görmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier döwlet daşary ykdysady iş bankynyň halkara türek ulgamyny kämilleşdirmek boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Şu maksat bilen zerur enjamlar satyn almak boýunça halkara bäsleşik geçirildi hemde ýeňiş kesiplenildi. Döwlet başlarymyz hüdürlüğünün teklifi makullap, burda degişli işleriň talap laýyk derejede geçirilmegini gözegçilikde taklamagy tapşyrdy. Hormat prezidentime de sanly ykdysady ösürmek boýunça gözegine tutulan wezipeleriň takyk ýerine getirilmeginiň ähmiýetine vice-premieriň ünsin çekdi. Talgy syýasatyny üstünlikli durumça geçirmäge gönükdirilen toplumlaryň çäreleri görmek, ýöňdäki işiň ileri türýän ogurlarynyň hataryna kesiplenildi. Şunun bilen baglanykda Salat kodeksine degişli ähli resmi namalary, käbir narhlary we salatlary täzelemegiň wajypdygy bellenildi. Döwlet başlarymyz döwrüň talaplaryna laýyklykda kanunçylyk namalarynyň maddalaryny täzelemegiň, zerur bolan halatyna üýtgetmeler ýa-da goşmaçylar girmegiň, bu ýurda gözegçiligiň sany tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmagyň wajypdygyny belläp, vice-premier bir hepden dowamyna bu mesele boýunça teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Sonra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier ýanyç energetika toplumynyň düzümleýin idaralaryna sanyl ulgamy ornaşdyrmak boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Türkmenistanda 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanyl ykdysady ösürmegiň konsepsiýasyna hemde Türkmenistanda sanyl ykdysady ösürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda Türkmengaz, Türkmennewit döwlet konsernläriniň, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň we Türkmenmaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň merkezi idaralaryna sanyl tehnologiýalary ornaşdyrmak hemde maglumat toplulygy bölümleri düredildi. Olaryň iş meýilnamalary tasdiklandy. Zerur enjamlar ornaşdyryldy. Şeýlekem elektron resminama durançyk ulgamy ornaşdyryldy. İçerki sarpeçlere ýerlenýän TV gaz üçin azaplaşyklary sanyl ulgamy arkaly nagdal görnüşde geçirmek, ammarlarda harit dolanşygyny sanyl ulgamy arkaly amala aşyrmak, gaz kenler we gaz guýulary barada maglumatlary sanyl ulgamy arkaly dolandyrmak maksady bilen Türkmengaz döwlet konserniniň merkezi idaralaryna azaplaşyk merkezleri düredildi we elektron ammar programmasy gurnaldy. Türkmenler döwlet konserniniň merkezi diwanyna netije atly elektron resminama durançygy we resmi web saýty gurnaldy. Neftiň derejesine monitoring arkaly gözegçi etmek maksady bilen ölçeýici enjamlaryň gurnama, sazlama işleri ýerine getirilýär. Sanly ykdysady täsirmegiň 2020-nji ýyl üçin meýilnamasyna laýyklykda Türkmenmaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň merkezi darasynda gollaw elektron resminama durançygy işe edildi we internet web saýt düredildi. Ornaşdyrılan radio elektron enjamlar arkaly buhalterçilik katabatlary we beýleki degişli işler tanly görnüşde amala aşylýar. Şeýlekem toplumyň dolanýyş binasy bilen ýönümhanalaryň arasynda elektron maglumat dolançygy ýoly goýulyp, ammarlara kabul edilýän, saklanýan we güýberilýän maddi gymmatlyklaryň hasabyny elektron resminama dolançygyna geçirmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekowa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzy Senagat taýdan ösen ýurda görmek, milli ykdysadyda işleriň gurulşynyň netijelerini ýokalanymak maksady bilen kabul edilen Türkmenistanda 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanyl ykdysady ösürmegiň konsepsiýasyna we Türkmenistanda sanyl ykdysady ösürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasynda bellenlen çäreleriň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Orjuk we Senagat toplumyna degişli ministerliklerde we puduklaryň dolanýyş idaralaryna hemde Aşgabat şäher ýakymlygynda maglumat toplulygy we tanly tehnologiýalar bölümleri açylyp, olaryň ýakynyň resmi web saýtlary düredildi.
Olarda ýerine ýetirilýän işler, edilýän hyzmatlar, öndürilýän ölümler we beýlikler barada maglumatlar ýerleşdirildi. Tenagat we gurulşyk öňümçi ministrliginiň hemde Türkmen Himýa döwlet konserniň öndürilýän ölümlerini mahabatlandyrmak we elektron sewdatyny guramak boýunça taýýarlyk işleri tamamlaýjy tapgyrda alınıp barýar. Häzir Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan ilat edilýän jemaat hyzmatlary sany ulgama geçirildi. Ödüllenýän döwlet hyzmatlarynyň gerimi geňerdirildi we olar bir bitegi döwlet hyzmatlary ulgamna beripdirildi. Bu işler geljekde de netijeli dowam eder. Soňra vice-premier öňümüzdäki bayramçylyklara hemde Akşekerim Aşgabat adly 21-nji köpөгli halkara tergesine görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň günü münasibetli bayramçylyk dabarlary we meden şäherleri ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin taýýarlyk işleri giňden ýaýwanlandyryldy. Aşgabat şäheriniň gününe gabatlanlap Akşekerim Aşgabat adly 21-nji köpөгli halkara tergesi geçiriler. Şol bir serge yerlik hemde daşyryp kampaniýalarynyň idara kärhanalaryň hususy ulgamyň wekilleriniň 80-den uragy gatnaşmagy isleg bildirýär. Yeril geçirilýän halkara sergisinde ýurdumyzyň dürli puwdaklarynyň hemde düzümleriniň täze teklipleri we gazanyn üstünlikleri hemde Aşgabat şäheriniň tenagat, medeni we aň bilim kuwatyny durumjy ykdysadydan ýüreýän ölemetsörli serişleri hemde mümkinçilikleri bilen tanışdyrmak gözüňde tutulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, bayramçyk çäreleriniň hüdürlünün meýilnamasy makullady. Hemde milli senamamyzyň şanly senleriniň ýüreýän wajypdygyny aýratyn bellädi we meýilleşdirilen dawarlaryň ählisini ýokary guramaçyk derejesinde bagtyarlyk döwrümüziň ruhyna laýyklykda ruh bilenlik ýagdaýyna geçirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Glyjewa söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanyk saat ösürmegiň konsepsiýasyna we Türkmenistanyň sanyk saat ösürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna görkezlen çäreleriň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Bir resmi namalarda öňde golan wezipeler durumçy geçirmek maksady bilen sewda toplumynyň düzümleýin idaralaryna elektron resmi nama dolanşyklygamy ornaşdyryldy we hereket edýär. Ministerliklerde puwdaklaryň dolanış idaralaryna hemde olaryň garamagynaky iri kärhanlarda zerur maglumatlary almak üçin türkmen, rus we ingliz dillerine internet saytlar düredildi. Sewda we daşak iqtisady aratnaşyk ministerligi, Dokument Tenagat ministerliginiň bölük sewda kärhanlary, tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň agdalary tarapyndan düredilen online sewda ulgamynyň hemde ilata haritlary eltip bermek hyzmatynyň gerimi geňelýär. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň web saýtynyň üstü bilen ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň alyjylarynyň haly ölümlerini targatlary kabul etmek hyzmatlary ýola goýuldy. Döwlet Taryh Çygymal birjasynyň saýty arkaly günnelik birja sewdalaryna satylýan haritler hemde dünýä bazarlaryna haritlaryň bahalary barada maglumat beriş hyzmatlary güdürlenýär. Birja sewdalary elektron sewda ulgamynyň üstü bilen interaktiw görnüşde geçirilýär. Şertnamalara hata bolmak bolsa bir penjere ulgamy arkaly amal aşyrylýar. Sewda Tenagat Darasy tarapyndan 2021-nji ýyl we 2022-nji ýylyň 4 aýyna sany ulgamy arkaly maslahatlaryň 54-si hemde virtual sergileriň 4-si geçirildi. Şeýlegen vice-premier sewda toplumuna degişli ministerliklerde we puwdaklaryň dolanış idaralaryna tasdiklanan maksatnama laýyklykda sanyk saýty ornaşdyrmak boýunça täze wezipe birlikleriniň giýildenligini we bu urda hünärmenleriň hünär derejesini ýokalandyrmak işiniň dowam edýänligini habar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlyýewa söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanyk saat ösürmegiň konsepsiýasynda we Türkmenistanyň sanyk saat ösürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna gözüňde tutulan çäreleriň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Konsepsiýanyň birinji tapgyna laýyklykda toplumyň ähli idaralary degişli enjamlaryň üçin edildi hemde internet ulgamyny birikdirildi. Şeýlekem gadyraşdyrjy hukuk namalaryna laýyklykda ministerliklerde we puwdaklaryň dolanış idaralaryna degişli bölümler açyldy. internet web saytlar düredildi. Bu bölümler IT hünärmenler bilen üçinedilip, olaryň hünärini kämilleşdirmek boýunça işler alınıp barly. Şeýlekem döwrawap maglumat aratnaşyk tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmak we kämilleşdirmek, onuň taýdaşly işlemegini ýola goýmak, maglumat toplulygyny üçinetmek boýunça işler alınıp barly. Bilim ilgamyna maglumat tehnologiýalaryny elektron serişlerini ulanmak bilen okutmagyň we bilim işini dolandyrmagyň gadyraşdyrjy hukuk namalary seljerli hemde degişli gözükdirjiler düzgün namalar taýýarlandy. Ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine sanly bilim portallary düredilip, bilim terbiýeçilik işleriniň degişli maglumatlary, elektron gollanmalar, interaktiw multimedia programmalary, almyň we TNK-nyň gazananlary barada maglumatlar ýerleşdirilýär.
Bilim Ministrliginiň garamagyndaky Innovasiýa maglumat merkezinde dersler boýunça onlaýn bäsleşikleri, synaglary guramak boýunça netijeli işler alınıp barlýar. Alamlar Akademiyasi we onuň ilmi barlygy instituty hemde tehnologiýalar merkezi öýdara bitiwi tur ulgamyny birikdirildi. Alam ulgamynyň elektron maglumatlar türünde öğretmek üçin türkmen halkynyň baý medeni mirasyna degişli milli golýazmalar, kitaplar elektron görnüşe geçirilýär. Avril halkary guramalary ilmi barlyk idaralary bilen hyzmatdaşyk götürmek hemde dünýä tejribesiniň ganaranlaryny alam ulgamyna ornaşdyrmak maksady bilen sanly ulgam arkaly ilmi amaly maslahatlar, duşuklar ýerlikderli gurulýar. Sanly ulgamy ornaşdyrmagyň çäklerine ýurdumyzyň saglyk goruş idaralary ýokary teýlikli maglumat toruny birikdirilip, telelukmançylyk ulgamyna degişli enjamlar gurulýar. Sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça ýurdumyzyň jemgyçlik tiýady guramalary, döwrewap kompýuterler, tur ulgamy we telekommunikasiýa teýenkeler bilen üpçünedildi. Soňra hormat prezidenti we ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriýedowa söz berdi. Vice-premier öňde goýulan möhüm wezipeler çözmek bilen baglykda ministrligiň alyp barýan işi barada hasabat berdi. Parlament diplomatiýasyny ilerletmegiň Türkmenistanyň daşary syýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýany bellenildi. Häzirki zaman dünýäsinde parlament diplomatiýasynyň orny has tartdy. Şonuň bilen baglykda Gahrman Arkadamyň başlangyjy boýunça hemde hormat prezidenti bilen golluk görmeginde Aşgabatda ýokary guramaçyk derejesine geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumynyň ähmeti bellenildi. Bir wekilçilikli duşuň çäklerine iki taraplan resmi namalara, şol sanyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty bilen Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynyň Federasiýa Geňeşiniň arasynda hyzmatdaşyk etmek hakynda aralaşyga hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty bilen Täjikistan Respublikasynyň Milli Majlisiniň Oli Majlisiniň arasynda hyzmatdaşyk etmek hakynda aralaşyga gol çekildi. Forumyň jemleri boýunça Aşgabat jarnamazy kabul edildi. Şeýlelikde Gahrman Arkadamyň başlangyjy boýunça döredilen hyzmatdaşyň Aşgabat görnüşi diýilip atlandyrylan hyzmatdaşyň täze görnüşi parlamentary hyzmatdaşynyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmak, ony puturlandyrmak we täze anyk many mazmun bilen baýlaşdyrmak boýunça teklipleri işläp taýýarlamak üçin täsirli meýdan çökümine özüniň möhüm ähmeti eýdigini tasdiklady. Şeýlegem Türkmenistanyň paýtagtyna ştab kwartirasy ýerleşik Aşgabat görnüşiniň sekretariýatyny döretmek barada aralyşyk gadanly. Şonuň bilen baglykda vice-premier hormat prezidentimize we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyna garaşsyz baky bir tarap gotanmadan daşary syýasy gurny üstünlikli durumça geçirmäge berýän himme taraplaryň golluk üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Soňra vice-premier ýurdumyzda sany ulgamy ösdürmek hemde 2019-njy 2025-nji ýyllar üçin degişli konsepsiýany durumça geçirmek boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Dünýäniň öňde baş tejribesine daýanyp giňerimli sanly özgertmeler amala aşyrmak Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri turýan orlarynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglykda Daşary işler ministrliginiň düzüminde 2019-njy 2020-nji ýyllar üçin ýetlenilen bir özgertmeleriň birinji tapgyrynyň çäklerini maksady laýyk işler ýerine ýetirilýär. Bu ýolda daşary syýasy işin guramaçyk meseleleri we esasy urlar kesgitlenildi. Möhüm synaw taslamalar taýýarlandy we olar durumça geçirilip başlandy. Bu ýolda ilkinji nowatda türkmen diplomatiýasynyň sanly ulgamlar arkaly amala aşyrylmagyny hatda işleňdirmek, döwletimiz barada maglumatlary döwrewap media tehnologiýalarynyň üstü bilen ýerlikde tatsa dünýä jemgyýetçiligine disin ýaratmak wezipesi öňde goýuldy. Daşary işler ministrliginiň merkezi darasynyň düzüminde sanly diplomatiýa bölüminiň açylmagy bu wezipeleri çözmekde uly mümkinçilikler döretdi. Şeýlekem Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky wekilhanalarynyň ýagtynda resmi internet saýtlary döredildi. 2019-njy ýyldan başlap daşary ýurtlar hemde ýürütülýän halkary guramalar bilen birlikde maglumat tehnologiýalary ulgamyny milli hünärmenler taýýarlamaga we olaryň hünär derejesini artdyrmaga, diplomatik gullugyň işgärleriniň ugruş bilimleriniň derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen çäreleriň bir näçesi geçirildi. Häzirki wagtda bu işler ýerlikde dowam edýär. Konsepsiýa laýyklykda öňde barjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, maglumat toplulygyny öpçünetmek boýunça wezipeler çözmäge aýratyn üns berilýär. Şeýle noktalardan Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen 2021-nji ýylyň 20-nji awgustynda Daşary işler ministrligine maglumat ulgamlaryna gözükçülük bölüm döredildi we ol elektron ulgamlar bilen talaba laýyk enjamlaşdyrylyp işläp başlady. Sanly ykdysady ösdürmegiň konsepsiýasyny durumça geçirmegiň çäklerini ýurdumyzda internet we elektron maglumat ulgamynyň bir bitiw binýadynyň, ýagny bir penjiräniň işe girilmegi gözüňde tutulýar. Şoň bilen baglykda Daşary işler ministrliginiň hemde Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň internet saýtlarynyň hem bu ulgama birikdirilmegini ýola goýmak üçin degişli işler amala aşyrylýar.
Hudusanna bitewi maglumat merkezinin işe gedilmegi bilen bir katarda Daşary işler ministrliginiň içerki sany ulgamynyň bir merkezden taýyşly ýagdaýda işlemegini ýoly goýmak boýunça çäreler görüldi. Daşary işler ministrliginiň raýatlarynda edýän konsulluk hyzmatlarynyň sany ulgamlary arkaly amala aşyrylmagy ýoly goýuldy. Daşary işler ministrliginiň konsulluk gullugynda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalaryna we konsulluk idaralaryna ýerine ýetirilýän işleriň elektron ulgamlara geçirilmegi Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 4-nji sentýabrynda gol çeken kararyna laýyklykda amala aşyrylýar. 2020-nji ýylyň awgust aýyndan başlap Daşary işler ministrliginiň web saýtyna halkara habarlar adly internet gazeti onlaýn görnüşinde neşr edilýär. Hormat prezidenti mäze hatabatlar dinläp, ministrler kabinetiniň agdalaryny ýüzlenip, ýurdumyzda sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça işleriň talaby laýyk alınıp barylmaýanyny bellädi. Şoňa baglykda bu gurda ýöňde durýan gaýry goýulmasy wezipelere ünsürli. Döwlet başlarymyz ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýewiň Türkmenistanda sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna gödäwçi edýän ýol baş hökümine alyp barýan işine nägililik bildirip, oňa keýin çygylan etdi we degişi buýruga gol çekip, işleri talap laýyk ýola goýmagy berk talap etdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Uradgilliýew söz berdi. Vice-premier Owagjyk budugyny sany ulgama geçirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Türkmenistanda 2019-2025-nji ýyllarda sanlyk saýaty ösürmegiň konsepsiýasyna hemde Türkmenistanda sanlyk saýaty ösürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda häzirki wagtda esasy urlarda maglumat tehnologiýalaryny giňden ulanmak arkaly sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça netijeli işler alınıp barýar. Şoňa baglykda ministrlikde hemde puduklaryň dolanyş idaralaryna ýürüti bölümler düredildi we olaryň iş meýilnamalary tasdiklandy. 3 tapgyrda telematik sany ulgama geçmegiň konsepsiýasyna laýyklykda John Deere kompaniýasyndan telematik sanly elektron usul arkaly durandyrylýan Durabap owuzlyk tenkalarynyň we gurallarynyň birinji tapgyry satyn alyndy. Degiş karara laýyklykda bir tenkalaryň we gurallaryň ikinji we üçünji tapgyrlaryny şu ýylyň ahyryna çenli ýurdumyza getirmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Soňra vice-premier vilayetlarda möhümlen owagçylyk işleriniň alınıp baryşy we gallaryny toplumlaryň taýýarlyk görüşi barada hadabat berdi. Gallary möhümine ýygnanan hasyly kabul etmekde ýurdumyz boýunça jemi 154 galla kabul ediş bölümleriniň dolu taýýar edilmegi üçin degişli çäreler görülýär. Şu ýyl gallary möhümine ýurdumyz boýunça jemi 2064 sany diýeni ýan kombaýnlary işletmek meýilleşdirilýär. Olary mehanizatorlaryň 4047-si iki çalşykda işleder. Möhümde işledijek kombaýnlaryň ýanyna taýýaryjy we awatlaýjy mehaniklerden ibaret bolan 450 stopor düredildi. Olar zerur enjamlar, awtologlar we beýleki teýenkeler bilen üçnedildi. Ýygnalan galla hasylyny kabul ediş bölümlerine, elevatorlara we ammarlara büýükdençli daşamak üçin 9817 sany awtologlary ulanmak meýilleşdirilýär. Meýdan çölgelerine gallaçlaryň göňüzä diň jalmak üçin ähli şertler düredilýär. Göçme sewda guralar. Vice-premier döwlet başçylygynyň garamagna Türkmenistanda 2020-nji ýylyň gallary guramaçyklyk geçirmek boýunça çäreler hakyndaky kararyň tasdimatyny ödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanda 2020-nji ýylyň gallary guramaçyklyk geçirmek boýunça çäreler hakyndaky karary gol çekip, ony sany ulgamy arkaly vice-premier berdi. Hormat prezidentime ýetip gelýän gallary möhümlerini çekip, şunyň bilen baglykda degişli taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýetişdirilen galla hasylyny gysga wagtda we ýetkizip ýygna almak üçin ähli zerur guramaçyk çärelerini geçirip, işleriň alınıp baryşyna bir gödäwçi etmek babatda görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz kombaýnlary uruk möhümine dol taýýar edip, olaryň ýönüjlikli we büýükdençli işletilmegini gazanmagyň wajypdygyny bellädi. Galla kabul ediş nokatlaryny möhüme dolu taýýarlap, hatylyň büýükdençli kabul edilmegini üçin etmek, degişli ministrlikleriň we puduklaryň dolanyş idaralarynyň şeýlegem hyzysy ýetişlikdäki awtolog serişlerini peýdalanmak üçin şertnamalary baglaşmak arkaly galla hatylynyň kabul ediş nokatlaryna, ammarlary we elevatorlara wagtyny hemde ýetkizip daşalmagyny üçin etmek wajypdyr. Döwlet başlarymyz owagçylyk toplumynyň ýol başlaryna ýetişdirilen galla hasylynyň ýetkizip ýygnyp alynşyna, daşalşyna we kabul ediş nokatlaryna tapşyrylşyna gödäwçilik etmegi hemde degişli ýardam bermek üçin wilayetlere iş taparlaryna gidip gallary onuň üstüne bolmagy tapşyrdy.
Sonra hormatly prezidentimiz vice-premier Pürçekow ýylanyp, Obalyk we Daşky Şow Goramak ministrliginiň kärhanlary bilen şertname baglaşmak arkaly galla hasylyny meýdanlardan kabul ediş nokatlaryna, ammarlara, elevatorlara wagtyny we ýetkizip daşamak üçin gurulşyk we senaga toplanyp degişli ministrlikleriň, puwduklyň dolanyş idaralarynyň we Aşgabat şäher häkimliginiň garamagynaky ýük awtologlaryny bermek barada görkezme berdi. Hormat prezidentimiz vice-premier Galijewa Obalyk we Daşky Şow Goramak ministrliginiň kärhanlary bilen şertname baglaşmak arkaly galla hasylyny meýdanlardan kabul ediş nokatlaryna, ammarlara, elevatorlara wagtyny we ýetkizip daşamak üçin tenagatçylar we telekeçe birleşmesi degişli ýük awtologlaryny bermegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Şakyýewa ýolbaşçylyk edýän agentliginiň Obalyk we Daşky Şow Goramak ministrliginiň kärhanlary bilen şertname baglaşmak esasyna galla hasylynyň meýdanlardan kabul ediş nokatlaryna, ammarlara, elevatorlara wagtyny we ýetkizip daşalmagyny, ulug serişleriniň büýükdensiz hemde ýokary netijeli iş edilmegini üpçün etmek babatda görkezmeler berdi. Türkmen Awtologlary Agentligine galla rogy döwründe awtologlaryň netijeli ulanýyşyna we iş edilişine güdükçilik etmek taşyrly. Döwlet başçylarymyz vice-premier Abdurrahmanowyň ünsüni Obalyk we Daşky Şow Goramak ministrliginiň kärhanlary bilen şertname baglaşmak arkaly galla hasylyny kabul ediş nokatlaryna, ammarlara, elevatorlara wagtyny we ýetkizip daşamak üçin Newtga toplanyp degişli ministrlikleriň hemde puwduklyň dolanyş idaralarynyň ýük awtologlaryny bermek meselesine çekdi. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň Newtde gaýtan işleýän zawodlar toplumyna Obalyk we Daşky Şow Goramak ministrliginiň kärhanlary bilen galla hasylyny kabul ediş nokatlaryna, ammarlara we elevatorlara daşamak üçin şertname esasyna derur Newt ýönümleri bilen şu ýyl üçin berilen çäkli meçhulleriň hasabyna büýükdensiz üpçün etmek taşyrly. Hormat prezidentimiz vice-premier Muhammedow ýylanyp, Daýhan Banyk Döwlet Täzeslik Banyk tarapyndan galla rogy mögsümine tapşyrylan hasyl üçin ýönem öňürjiler bilen hataplaşyklaryň wagtyny geçirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Türkmen standartlary baş döwlet gullugy uruk mögsümine galla hasylynyň kabul ediş nokatlarynaky barlyk hanlarda hil görkezleri boýunça barlanyp, talabyla kabul edilmegini üpçün etmeliler. Şeýlekem tapşyrylan hasyly ölçemekde takyk gözükçilik amala aşyrylmalylar. Döwlet başçylarymyz Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, Goranlyk ministri Gülnok Duýewa galla rogy mögsüminde meýdanlarda kabul ediş nokatlaryna, diýeni kombaýnlaryna we galla daşaýan awtologlarda ýanyň howpsuzlygynyň öňüni almak, sözçüleriň ýol hereketiniň düzgünlerini berja etmek üçin güdükçilik işlerini geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Tanly ýolgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütler kabul edip hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz Ministrler Kabinetiniň mejlisinde birnäçe meselelere seretdik. Puwduklary ösürmäge gönükdirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sany ulgam arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, bir karar watanymyzyň gülläp ösmegi uğruna alp barýan işlerinizde uly üstünlikleri arzu edýär. Sag bolun. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol şeker resmi namalar bilen tanış edýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny mundan belägen puwtalandyrmak, halkymyzyň arysgaly we azyk garaşdyrlygymyzyň kepeli bolan bugdoýyň öndürilýän möçürlerini ýetigderli artdyrmak, ýetişdirilen galla hasylyny gaýtga watyň içinde we ýetigisi ýygnap almak, hemem däne öndürjiler bilen hataplaşyklar wagtyny geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ösürüp ýetişdirilen bugdoý hasylyny çaltuw ýetkisi ýygnamak, ammarlara we elevatorlara bökdönşüde daşamak hemem däne öňürjiler bilen hataplaşyklaryň wagtyny ýokary derejede gurulmagyny öpçün etmek üçin Türkmenistany 2022-nji ýylda galla urugyny gurulmuşlukly geçirmek boýunça döwlet topory döredildi we oňduzy tasdiklanyldy. O hojalyk we Daşky Şow Goramak ministrligine ýerlerde däne kombaýnlaryny tehnika hyzmat etmek işlerini talablay gurulmak arkaly uruk mögsüminde olaň öňürjilikli we bökdönşüde işledilmegini öpçün etmek tapşyryldy.
Ministrler Kabinetinin ýanynaky Ulyk we Kommunikasiýalar Agentligi Owa Hojuluk we Daş Gurşaw Gormak Ministrligi bilen şertnama baglaşmak esasynda ýygnalan bugdoý hasynyň meýdanlardan kabul ediş nokotlaryny şeýlede amarlara we elevatorlara wagtynda hemem ýetkisiz daşalmagyny ulug serişdeleriniň bökdönşüzi we ýokary netijeli işledilmegini öpçün etmäge borçly edildi. Bugdoý kabul ediş nokotlaryny hemem amarlara we elevatorlara daşamakda beýle ministrlikler we pudoklaryň dolanyş edaralarynyň şeýlede hususy eýetçilikdäki awtoluk serişdelerini şertnama esasynda peýdalanmagy Owa Hojuluk we Daş Gurşaw Gormak Ministrligine ygtyýar berildi. Türkmenistanyň prezidenti buyrugy bolşakda resmi nama laýyklykda WDP borçlaryny talablaýyk ýerine ýetirmän ýurdumyzda sany ulgamy ornaşdyrmak işleriniň alınıp barışyna gözegçilik gowşadan üçin Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulyk Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyf Mehmetxan Berdimuradowyç kenç eglan edildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirlikläriniň vice-prezidenti, premier ministri, Dubay emirliginiň häkimi Muhammed bin Rashid Al Maktoum, Abu Dhabi'niň mirasdüşer şahzadaty, Birleşen Arap Emirlikläriniň ýaralýyşlarynyň belen serkirde başlygynyň ornwatary Muhammed bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikläriniň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary, prezidentlik işleri boýunça ministri Mansur bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti Khalifa bin Zayed Al Nahyanyň biwagt aradan çykmagy gynanç hatlaryny iwerdi. Görnükli döwlet başçyny bolmak bilen Khalifa bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň önämli öňe gitmegine şol wagtyň özünde de dünýäniň ýurtlary şol sany Türkmenistan bilen oňyn we özara bäkitli gatnaşyklaryň ösdürmegine salamly goşandyr goşdy diýilip hatda belenilýär. Goý gudraty güýçli Allah Taala şu agyr pursatda ruhy durnukluk we sabırlyk bersin diýip hormatly prezidentimiz dileg etdi. Hemem merhumyň ýakynlaryna ýene-de bir gezek gynançyny bildirmek bilen yürekden duýgudaşlyk sözlerini beýan etdi. Şeýlede Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Uly Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirlikläriniň vice-prezidenti, premier ministri, Dubay emirliginiň häkimi Muhammed bin Rashid Al Maktoum, Abu Dhabi'niň mirasdüşer şahzadaty, Birleşen Arap Emirlikläriniň ýaralýyşlarynyň belen serkirde başlygynyň ornwatary Muhammed bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikläriniň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary, prezidentlik işleri boýunça ministri Mansur bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti Şeyh Khalifa bin Zayed Al Nahyanyň beýwagt aradan çykmagy zerarly gynanç hatlaryny iwerdi. Görnükli döwlet başçyny bolmak bilen Şeyh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň önämli öňe gitmegine şol wagtyň özünde de dünýäniň ýurtlary şol sany Türkmenistan bilen oňyn we özara bäkitli gatnaşyklaryň ösdürmegine salamly goşandyr goşdy. Şeyh Khalifa bin Zayed Al Nahyanyň ýagty ýadygarlygy biziň halkymyzyň hakydatyna müdümel galar diýip hatlarda belenilýär. Goý gudraty güýçli Allah Taala şu agyr pursatda ruhy durnukluk we sabırlyk bersin diýip gahrman arkadaşymyz dileg etdi. Hemem merhumyň ýakynlaryna ýene-de bir gezek gynançyny bildirmek bilen yürekden duýgudaşlyk sözlerini beýan etdi. Watan habarlary gepleşigimizi dowam edýär. Şu gün Paýtagtymyzda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň jemgyýetçilik syýasy we durmuş ykdysady ötüşde zenanlaryň urnu atly dialogy geçirildi. Oňa Sewitiň 5 ýurdunyň hemem Russiýanyň wekilleri Birleşen Milletler Guramasynyň Sewitleýin düzümleriniň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Dowşun geçirilýän ýere ýurdumyzyň Sewda Senat edarasynyň maslahatlary daly boldy. Belelikde resmi surata düşmek davrasından sonra Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň jemgyýetçilik syýasy we durmuş ykdysady ötüşde zenanlaryň orna atly dialogynyň umumy mejlisi geçirildi. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň dialogy görnüşindäki bu dowşuk dünýäniň gyzyklanma bildirýän döwletleri, hemem awraly guramalary, ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütilişdirilen edaralary we düzümleri bilen oňyn gatnaşyklary işçiň ösdürýän hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna beýtarap Türkmenistanyň halkara awraýynyň barha artýanynyň nowatdaky aýdyň suwutnamasydyr. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa umumy mejlisi açyp hemem oňa gatnaşlar mähirli mübareklep şu ýyl dialoga türkmen tarapynyň başlyklygyna wekilçilik etmek bilen 2020-nji ýylyň dekabrynda döredilen dialogyň pikiri we tejribe zenanly hukuklaryny hemem mümkinçiliklerini giňeltmek, uluň jemgyýetiň syýasy, durmuş ykdysady we medeni insanperwer durmuşyna gatnaşmagynyň derejesini ýokurlandyrmak işini oňa dünýä tejribesini alşmak üçin netijeli meýdança öwürlýändigini bellidi.
Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedow'un gutlugyny belleşýäli wekilçilikli forumun halkyň arka dagly zamanasy ýylynda Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň we Türkmenistan'ın döwlet baýdygynyň döredilmeginiň 30 ýyllyk şanly senetiniň öň ýanyna geçirmeginiň çuňmany mazmuny eýdigi bellenildi. Çünki dost, dogunlyk, hoşniýetli goňşuçylyk, parahatçylyk türkmen halkynyň asyrlyň dowamyna emele gelen milli gymmatlygydyr. Gözbaşyna gadymdan gelýän taryhy köklerden ruhy meden gymmatlyklaryň depde sorlaryň umumlygyndan alyp gaýdýan özara bähitli hyzmatdaşlyk dogunlyk halklar bilen gatnaşyklaryň bünyady bolup durýar. Biziň halklarymyz gadymdan gelýän taryhy kökler hoşniýetli dostlyk, dogunlyk gatnaşyklary baglaşdyrýar diýilip döwlet başlarymyzyň gutlugyna bellenilýär. Türkmen parlamentiniň ýol başçysy geňişliň düzümde geçýän dialogyň Türkmenistanyň Milli Geňişiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedow tarapyndan başlananyny aýryty nykdy. Bellenşýärli hormatly arkadaşlarymyzyň durmuş tejribesi, oňyň döwrüwak başlanýşlary, gymmatly maslahatlary parlamentleň işini kemilleşdirmäge, sebitiň we dünýäniň ähli ýurtlary bilen parlamentara gatnaşyklaryny berkitmäge ýardam berýär. Gahrman arkadaşymyz Gurbanuly Berdimuhamedowyň garaşdy döwletiň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleň parlamentara assambleýasynyň ýubiley medali bilen sylaglanymagy parahatçylyk we anşmak medeniýetini öňe ilerletmekde alyp barýan giň gerimli işleriniň ikrar edilýändiginiň nyşany boldy diýip mejlisiň başlygy belledi. Hemem millilizirmizi dialoga gatnaşyjy Zenalyň ählisiniň adynan bu ajaýyp waka bilen gutlady. Bellenşýärli dialog hyzmatdaşlygyň sebitde Zenalyň arasynda anşmagyň we özara düşünşmegiň parahatçylyk, durnuklyk we oňyň ösüş bilen baglanşykly meseleleri boýunça çözgütleri kabul etmek işine has uly täsir etmek üçin olara mümkinçiliklerin berilmegini gollamagy gönükdirilendir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow betarap döwlet hökmüne Türkmenistanyň sebitde we bütün dünýäde parahatçylygy, hemem howpsuzlygy öpüşün etmäge gönüktirilen dostlyk we anşmak siýasatyny geljekde de alyp barjakdygyny belleýär diýip milli parlamentiň ýol başçysyny ýytdy we dialoga gatnaşyjylaryň adynan forumyň işini gollaýanlyk üçin döwlet başlarymyza hoşallyk bildirdi. Mejlisiň ýol başçysy Mehmet we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynyň federasiýa geňişiniň başlygy, garaşdy döwletiň arkalaşygynyň ýurtlarynyň parlamentar assambleýasynyň geňişiniň başlygy Valentina Matviyenko söz berip, dialoga gatnaşy Zenalyň ählisiniň adynan Rus parlamentiniň ýokary palatasynyň ýol başçysyny oňa Türkmenistanyň döwlet sylagynyň hyzmatdaşlygy ösdürmäge goşandy üçin diýen orjyny gowşurmagy bilen gutlady. Hemem berkja saglyk, uzak ömür we biziň ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň ösdürmegine täze üstünlikler arzu etdi. Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynyň federasiýa geňişiniň başlygy, garaşdy döwletiň arkalaşygyna agda ýurtlarynyň parlamentar assambleýasynyň geňişiniň başlygy Valentina Matviyenko gutluw sözi bilen çykyş edip, Aşgabatda geçirilen ähmiýetli çärelere gatnaşmagy Rus wekiliýetiniň çagyrylany üçin Türkmenistanyň ýol başçylaryna hoşallyk bildirdi. Уважаемые коллеги, дорогие подруги, я искренне рада приветствовать всех участниц пленарного заседания диалога женщин государств Центральной Азии и России. Мы встречаемся в солнечном, всегда гостеприимном, цветущем Ашхабаде, сама атмосфера которого настраивает нас на интересную, насыщенную работу. И прежде всего я хочу поблагодарить президента Туркменистана, глубоко уважаемого Сердана Гурбангулыевича, отдельные особые слова благодарности Гурбангулы Мелигулиевичу за его инициативу проведения столь важного, нужного для региона мероприятия и очень теплый и радушный прием. Мы знаем, что Туркменистан всегда умеет встречать гостей, но, честно говоря, действительность превзошла все наши ожидания. Спасибо вам за такую особую атмосферу. Диалог женщин стран Центральной Азии был учрежден не так давно, в конце 2020 года, но за это время он уже успел заявить о себе как об авторитетной региональной площадке по обсуждению вопросов роли женщин в общественно-политической жизни. Сегодня нам с вами есть что обсудить, чем поделиться, ведь и в России, и в странах Центральной Азии уважительное отношение к женщине лежит в основе общенациональных ценностей и социальных принципов. Женщина в наших странах всегда была олицетворением добра и милосердия, носительницей традиций и национальных обычаев,
хранительницей домашнего очага. И очень важно, что и в наше время, когда в некоторых странах традиционные устои рушатся, происходит деформация и пересмотр самого понятия «семья», в Центральной Азии удается сохранить традиционную систему ценностей. А женщины, даже занимая высокие государственные посты, а их немало уже, добиваясь серьезных успехов в экономике, политике, в социальной сфере, не перестают при этом быть заботливыми женами, мамами, бабушками, всегда очаровательны и женственны. Мы четко видим, что лидеры наших государств уделяют особое внимание продвижению женской повестки. Поэтому я уверена, что с такой внушительной поддержкой у женщин наших стран есть все возможности стать мощной движущей силой в политике, в экономике, науке, в сфере экологии и культуры. В современном мире женщины оказывают большое влияние на укрепление международных, межрегиональных отношений, парламентской дипломатии. И я считаю, что платформа «Диалог женщин государств Центральной Азии и России» в тесном контакте с Организацией Объединенных Наций будет способствовать более активному взаимодействию между женщинами-лидерами наших стран, поиску новых направлений для взаимовыгодных связей. 9 мая, совсем недавно, мы отметили 77-ю годовщину победы в Великой Отечественной войне. И в связи с этим я бы хотела напомнить о героическом вкладе в победу, который внесли женщины наших стран. Благодаря вкладу женщин Туркменистана Фонд обороны для Красной Армии было создано 5 танковых колонн и 7 эскадрилей боевых самолетов. Таких примеров можно привести сотни тысяч. Это история, которая нас объединяет, которая касается каждой семьи, каждого человека и которую у нас точно никому не отнять. Мы всегда будем чтить память и бессмертный подвиг миллионов других женщин, проявивших отвагу и героизм в борьбе с фашистскими захватчиками. Дорогие подруги, наши народы, объединенные общей историей, добрососедскими отношениями, стремятся к дальнейшему укреплению доверия между нашими странами. И мы в очередной раз убеждаемся, что без участия женщин формирование и реализация глобальной и региональной социально-политической повестки просто невозможно. Уверена, что наш сегодняшний диалог послужит расширению границ женского сотрудничества, позволит наметить пути решения многих вопросов, которые волнуют граждан наших стран. Желаю всем нам успешной и продуктивной работы в интересах женщин наших государств. Спасибо за внимание. Birleşen Milletler Guramasının baş sekretariatının yürütü vekili, Birleşen Milletler Guramasının Merkezi Aziya üçün öňünaş diplomatiyasy boýunça Sevit merkeziniň ýol başçysy Natalia German Aşgabatda şu çäräni geçirmek başlanjy we döredilen şertler üçün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow hoşçalyk bildirmek bilen şeýle diýdi. Уважаемые участницы, основательницы диалога женщин Центральной Азии, дорогие участники, в первую очередь я хотела бы поблагодарить уважаемого президента Туркменистана Сердара Бердымухамедова, а также председателя Халк Маслахаты Гурбангулы Мелигулиевича Бердымухамедова, правительства, Меджлис Милли Кеңеша Туркменистана, а также диалог женщин и его председателя госпожу Мамедову за инициативу проведения сегодняшнего важного форума и за приглашение принять в нем участие. Я особенно рада приветствовать всех основательниц и участниц диалога женщин Центральной Азии. Диалог, созданный по инициативе самих государств Центральной Азии и при поддержке регионального центра ООН по превентивной дипломатии, который я имею честь возглавлять,
и программы развития ООН существует уже второй год и продолжает доказывать свою состоятельность, актуальность, а также востребованность. Хочу подчеркнуть уникальность данной платформы. Она первая в истории региона, демонстрирующая политическую волю лидеров государств, а также женщин-лидеров, работать по всему спектру вопросов, касающихся роли женщин в обществе, начиная с экономического потенциала и заканчивая участием в процессах миростроительства. За достаточно короткое время своего существования диалогу удалось многого добиться. Платформа была создана во время пандемии, в тяжелейший исторический момент, который подчеркнул уязвимость, но показал, что только сотрудничество и только солидарные действия могут помочь преодолеть ее последствия. Диалог женщин-лидеров внес свой вклад в укрепление регионального сотрудничества между государствами Центральной Азии. Впервые форум женщин прошел одновременно с консультативной встречей глав государств в Авазе в Туркменистане в августе прошлого года. Гендерное равенство, роль женщин в постпандемическом восстановлении отмечены в совместном заявлении, принятом главами государств по результатам встречи. И таким образом впервые гендерная повестка была включена в приоритеты регионального сотрудничества, и это является достижением диалога. Очень важно, что с момента своего основания диалог оказывает особое внимание продвижению глобальной повестки «Женщины, мир и безопасность» на региональном уровне. Амбициозный план действий на 2022 год, который сегодня будет подписан основательницами диалога, предполагает активную работу по продвижению участия и представительства женщин, а также повышению их роли в противодействии глобальным угрозам, в том числе изменению климата и ухудшению состояния окружающей среды, которая, к сожалению, является весьма актуальной проблематикой для региона Центральной Азии. Продолжится работа с молодежью. Участницы диалога служат примером для молодых девушек, для женщин. Глядя на вас и на работу диалога, они понимают, чего могут достигнуть женщины-политики, бизнесмены, ученые, активистки гражданского общества. Хотелось бы также отметить, что диалог уже заявил о себе не только на региональном, но и на глобальном уровне. В мероприятиях под эгидой нашей платформы участвовали члены Совета безопасности ООН, а представительницы диалога принимали активное участие в заседаниях форума «Поколение равенства» в Париже и в Евразийском форуме женщин в Санкт-Петербурге. Уважаемые коллеги, я бы хотела выразить полную поддержку диалога от лица генерального секретаря ООН Антонио Гутерреша. Вопросы гендерного равенства были и остаются его личным приоритетом. Стратегия ООН по достижению гендерного паритета является обязательной для всех исполнительных структур организации, и паритет уже был достигнут в секретариате ООН, а также среди постоянных координаторов системы ООН в 140 государствах мира. А в контексте сегодняшнего мероприятия очень важно отметить роль парламентов в разработке и осуществлении национальной гендерной политики. Очень отрадно, что за последние годы представительство женщин в парламентах всех стран Центральной Азии повысилось. Парламенты проводят активную законотворческую деятельность в сфере гендерного равенства. Межпарламентский диалог, в частности, диалог между женщинами-парламентариями, очень важен для обмена лучшим опытом, налаживания сотрудничества, выработки общих подходов к преодолению барьеров по достижению гендерного равенства. Уважаемые участницы форума, дорогие участники диалога, я в заключении хотела еще раз пожелать Туркменистану больших успехов, достижения всех поставленных, намеченных целей и задач, а также заверить вас, что Организация Объединенных Наций будет всецело поддерживать деятельность диалога женщин. Благодарю вас за внимание.
Sonra bayara yığılanlara Birleşen Milletler Guramasının ösüş maqsadnamasının Türkmenistan haqiqi kemişilik vekili Narina Sakyan qutlug sözü bilen yüzlenip şeýlediydi. Уважаемые основательницы диалога, женщины-лидеры, друзья, для меня большая честь и гордость присоединиться к вам сегодня. От имени программы развития ООН и лично от имени госпожи Мирианы Сполярич-Эгер, регионального директора программы развития ООН по странам Европы и СНГ, я рада приветствовать вас всех сегодня на пленарном заседании диалога женщин стран Центральной Азии и России. Мы придаем огромное значение социально-экономической и политической роли женщин Центральной Азии, которые могут влиять и управлять трансформационными изменениями в обществах для достижения ключевых целей, в том числе и целей устойчивого развития, а также участвовать в поддержке регионального мира и безопасности. На предыдущих встречах диалога женщин Центральной Азии было много сказано о достижениях гендерного равенства во всем мире и в регионе. Однако сейчас мы наблюдаем, к сожалению, тенденции, которые могут затормозить или даже обратить вспять этот процесс. Во время пандемии у женщин было больше риска потерять работу. На них приходилось 54% потерь рабочих мест. Пандемия привела к резкому росту уровня гендерного насилия и препятствовала доступу к помощи. И еще одна тенденция – это растущая цифровизация. Эти и другие возникающие тенденции послужили фундаментом для недавно принятой глобальной стратегии программы развития ООН по обеспечению гендерного равенства, у которой 6 приоритетных направлений. Это продвижение инклюзивного управления, участия и лидерства. И ПРООН будет способствовать обеспечению равноправного участия женщин во всех процессах и аспектах управления. Третье – это поддержка в образовании равноправных обществ для повышения устойчивости. И мы будем помогать партнерам продвигать модели, гарантирующие равное участие женщин и мужчин в формировании решений кризисных ситуаций. Диалог женщин Центральной Азии является нашим основным партнером во всех этих усилиях. И я хочу еще раз подтвердить готовность программы развития ООН к продолжению активного сотрудничества с диалогом, который, я уверена, еще дальше закрепит за собой статус эффективной региональной площадки по продвижению гендерной повестки в Центральной Азии и России. Позвольте мне в заключение еще раз подчеркнуть, что миру нужны женские таланты, взгляды и лидерские качества для решения самых серьезных проблем, от решения проблем изменения климата до восстановления экономик. Женщины с сильной политической ролью и экономической независимостью могут вводить новшества, руководить, адаптироваться и творить. И в программе развития ООН мы будем продолжать работать со всеми нашими международными и национальными партнерами, чтобы гарантировать продвижение женщин во всех сферах. Мы будем и впредь привлекать знания и опыт женщин региона, в том числе присутствующих в этом зале, чтобы продолжать менять мир к лучшему. Спасибо. Forumun davraly bölegi tamamlanandan soň umumy mejlis geçirilip, oň barşyna Sewitiň ýurtlaryny gender deňligini öňe ilerletmek meselelerini hemem hyzmatdaşlyk etmegen geljekki meýilnamalaryna garaly duşuga gatnaşyjy deneller dürli eklemumy hemem Merkezi Aziýa toparlarynyň we Russiýanyň Sewitleýini meýdançylarynyň we birleşmeleriniň tejribesi bilen tanışdylar. Munyň özi denelniň syýasy we durmuşdaýdan eýeleýän ornunyň hasam artmagyny gazanmagy, şeýle-de Sewitde we dünýäde parahatçylygy, durnuklugy we ösüşi öpçün etmek bilen baglanşykly wajyp meseleler boýunça çözgütler kabul etmek işine täsir etmek mümkinçiligini giňeltmäge golluk bermek üçin zerurdyr. Sonra plenar mejlisiň dowamyny Gazagystan Respublikasynyň parlamentariň mejlisiniň durmuş medeni ösüşi boýunça komitetining başlygy Jamila Nurmanbetowa söz berildi. Позвольте от имени Маджлиса парламента Республики Казахстан выразить глубокую признательность Меджлису Милли Кеңеша Туркменистана за организацию и проведение первой встречи диалога женщин Центральной Азии и Российской Федерации. Уверена, что сегодняшнее мероприятие станет активной
дискуссионной площадкой для обсуждения актуальных проблем, общих для всего региона, и позволит выработать эффективные способы их решения. Уважаемые коллеги, сегодня мы стали свидетелями серьезных трансформационных изменений в области гендерной политики и женского лидерства, которые произошли в наших странах. На наш взгляд, активная работа диалога во многом способствовала этим изменениям, в том числе и благодаря совместным региональным усилиям по признанию и решению вопросов, связанных с представленностью женщин в социально-политической жизни и на уровне принятия решений, что, безусловно, имеет огромное влияние на политические и социально-экономические процессы в регионе Центральной Азии. Сегодня, благодаря активной позиции наших центральноазиатских коллег на площадке диалога, обсуждается самый широкий спектр тем, связанных с расширением прав и возможностей женщин. Хочу отметить, что диалог может стать одним из драйверов по усилению роли женщин-парламентариев в социально-экономическом развитии региона. Уважаемые участники форума, сегодня мы сталкиваемся с общими проблемами и препятствиями на пути улучшения качества жизни женщин, особенно в условиях глобальных вызовов, связанных с пандемией коронавируса и, как следствие, общей мировой экономической стагнации. Именно поэтому нам необходимо еще больше объединения усилий в выработке единой стратегии совместных действий. Я уверена, что сегодняшний форум станет одним из действенных механизмов на пути к достижению гендерного прогресса в регионе. Благодарю за внимание. Sonra Meclise Qırğız Respublikasının Jogorku Kengişinin Toruğunun ornatari Cemilya Исаева çıkış etmek bilen şeyle deydi. Дорогие коллеги, участники сегодняшнего мероприятия, от имени делегации Джугор-Кеңеша Кыргызской Республики и от себя лично позвольте сердечно поприветствовать всех вас на столь важном мероприятии. Выражая признательность туркменской стороне за теплый и радушный прием, а также прекрасную организацию сегодняшнего диалога женщин стран Центральной Азии и России. Хотелось бы отметить, что данная платформа является уникальной площадкой для диалога, обсуждения роли женщин в современном обществе, продвижения вопросов укрепления сотрудничества и расширения тесного взаимодействия между парламентами наших стран. Мы можем инициировать важные законопроекты, которые помогут контролировать и регулировать вопросы в отношении прав женщин на всех уровнях государственной политики. Тем самым наше общество получит необходимые ресурсы для полноценного развития, соблюдая нормы международного права и расширяя возможности для самореализации каждой женщины, которая хочет изменить этот мир в лучшую сторону. Уважаемые участники сегодняшнего мероприятия, в завершении своего выступления позвольте еще раз поблагодарить туркменскую сторону за теплый прием и гостеприимство. Желаю всем плодотворной работы и эффективного взаимодействия. Благодарю за внимание. Sonra Rusya Federasyasının Federal Yığınının Federasiya Kengişinin başlığının ornatari Галина Карелова söz verildi. Уважаемые коллеги, дорогие подруги, мы все очень рады новой встрече с женщинами-лидерами стран Центральной Азии на гостеприимной земле Туркменистана. Сегодня интересы женщин учитываются практически во всех документах стратегического характера. Важно отметить, что сегодня, несмотря на современную обстановку и недружественные отношения к России ряда государств, международной инициативы форумов
воплощаются в жизнь. Позвольте, уважаемые коллеги, предложить диалогу женщин-лидеров стран Центральной Азии организовать специальную коммуникационную площадку в рамках Евразийского женского форума. Убеждена, в этом есть большой потенциал для нашей постоянной совместной работы. В контексте мирового курса на трансформацию бизнеса в рамках построения цифровой экономики на первый план в женской повестке всех наших стран выходят такие вопросы, как создание для женщин интегральных обучающих платформ и формирование новых компетенций и знаний. Разрешите пожелать вам, уважаемые коллеги, новых творческих успехов, полной реализации созидательного и миротворческого потенциала женщин путем консолидации усилий в целях устойчивого развития. Благодарю за внимание. Sonra meclisi Tacikistan Respublikasının hökümetinin yanınaqı Dinanlan ve Maşgalanın işleri boyunca komitetin başlığı Hilolbek Kurbanzoda çıkış edip şeyle dedi. Уважаемые коллеги, уважаемые участники пленарного заседания диалога женщин Центральной Азии и России. Разрешите от имени таджикской делегации приветствовать всех вас на данном мероприятии и поблагодарить правительство Республики Туркменистан, Маджлис Милли Кеңеша Республики Туркменистан за организацию мероприятий высокого уровня. Отрадно отметить, что диалог женщин Центральной Азии и России проходит в рамках межпарламентского форума стран Центральной Азии и Российской Федерации, который еще раз подтверждает, что развитие гендерной политики зависит от приверженности политики государств, и региональное сотрудничество в данном направлении может послужить эффективным механизмом в деле продвижения прав женщин в наших странах. Диалог женщин Центральной Азии и России – это еще одна площадка для активизации роли женщин во всех сферах нашей жизни. Уверена, что данное мероприятие будет содействовать дальнейшему прогрессу и реализации политики по повышению роли женщин в решении вопросов политической, социально-экономической жизни. Уважаемые коллеги, глубоко убеждена, что сегодняшняя встреча объединяет усилия всех сторон на пути решения существующих проблем и способствует расширению прав и возможностей женщин в наших странах. Пользуясь возможностью, хотелось бы выразить благодарность всем коллегам, которые носили и вносят свой неоценимый вклад в развитие гендерной политики в наших странах, а также вдохновляют и поддерживают активное участие будущих поколений женщин в общественно-политической и социально-экономической жизни наших стран. Спасибо за внимание. Sonra Türkmenistan'ın kardeşleri arkadaşlarının Milli Gençliğin başlığı, Dinanlar Birleşeninin başlığı Ak Cemal Durduyeva öz çıkışını Sevtin devletlerinin ve Rusiyanın dinanlarının döröcülük ve paraxatçılık döröcülük mümkünçülüklerini doğru derecede durmuşa geçirmek için neticeli yolları işlep tayarlamakta, tağıllarları birleştirmek vaciptığını tadı. Belelikte qoyulunu Benyadın Merkez Aziyanın ve Rusiyanın dinanlarının arasına qatnaşıqlan, şoltanla devleti dolandırmakta, öňnaş diplomatiyasında daşqı qurşaw qorumakta, telekeçilikte we işawurlukda, medeniyette, bilimde, ilmde, sunugutda, sağlık uğraşda we sportda, yaşlar qollamakda, siýasatçylygy, maglumat tehnologiýalaryny we sany ulgamy ösdürmekde, gender deňligini öpçün etmekde hyzmatdaşlyklarynyň puwtulandyrylmagyna ýardam berer. Soňra mejlisiň dowamyny Özbegistan Respublikasynyň Uly Mejlisiniň senatynyň başlygy Tanzila Narbayewa söz berildi. Дорогие подруги, я хочу тоже от имени делегации Узбекистана искренне приветствовать всех участников заседания диалога женщин государств Центральной Азии и Российской Федерации. Выражаю особую признательность уважаемому президенту Туркменистана Сердару Бердымухамедову
уважаемому председателю Халк Маслахаты Милли Кеңеши Туркменистана, уважаемому Гурбангулы Меликулиевичу, уважаемой Гульшат Сахиевне за предложение Туркменистана о проведении сегодняшнего заседания диалога на самом таком высоком уровне. Мы все знаем, что в Туркменистане вопросам обеспечения гендерного равенства, повышения роли женщин уделяется особое внимание. То, что Нижнюю палату Туркменистана возглавляет женщина, служит ярким свидетельством прогресса страны в этой сфере. Кроме того, тот факт, что в 2021 году уважаемый Гурбангулы Меликулиевич Бердумухамедов пригласил членов диалога женщин-лидеров стран Центральной Азии в прекрасную Авазу для проведения нашего заседания параллельно с саммитом глав государств Центральной Азии является дополнительным доказательством того, что Туркменистане придают важное значение региональному сотрудничеству в вопросах продвижения женского движения. Еще раз выражаю свою благодарность за эту инициативу. Уважаемые друзья, коллеги наши уже сегодня в ходе своих выступлений отметили, что женщины являются жизненно важным человеческим ресурсом для достижения экономического, социального благосостояния наших народов. Полноценное, равноправное участие их в общественно-политической, социально-экономической жизни стран имеет определяющее значение для обеспечения устойчивого развития. Как показывает история, в становлении многих великих личностей важную роль сыграли заботливые матери, жены, дочери. Уважаемые участники диалога, считаем, что конструктивное и взаимовыгодное сотрудничество между государствами Центральной Азии и Российской Федерации отвечает интересам народов наших стран, а также является ключевым фактором устойчивого развития во всем нашем регионе. В этой связи мы убеждены, что сегодняшнее заседание нашего диалога имеет исключительное значение для укрепления регионального и международного сотрудничества в целях обеспечения мира и стабильности. Необходимо также обеспечивать устойчивый, необратимый характер процессам взаимодействия и в большей степени задействовать ресурс народной дипломатии с активным вовлечением наших женщин. Я уверена, что реализация прозвучавших сегодня рекомендаций заложит прочную основу для дальнейшего укрепления многостороннего партнерства наших стран в формате Центральная Азия-Россия. Мы выражаем полную поддержку действующему председательству Туркменистана в диалоге женщин Центральной Азии и готовы оказывать всяческое содействие в практической реализации плана работы диалога на 2022 год, который был разработан всеми участниками диалога. Уважаемые друзья, сегодняшнее мероприятие наше проходит в период знаменательных событий для стран Центральной Азии и России. Так, в 2022-2023 годах наши страны отмечают важные исторические даты – 30-летие установления дипломатических отношений. Не могу не отметить, что за последние 30 лет мы достигли значительного прогресса и в области гендерного равенства. В этом ключе предлагаем под эгидой парламентов стран, правительств наших стран Центральной Азии и России проводить соответствующие конференции, форумы, круглые столы и другие мероприятия, которые посвящены женской тематике. Пожелать всем участницам диалога успехов и хороших результатов в нашей работе. Спасибо, благодарю за внимание. Forumun netijeleri boyunça jarnama kabul edildi. Jarnama özüne gender deňeçerligini öpüşün etmek, hemem döwletiň syýasy we ykdysady durmuşyny telekeçilik ösdürmäge dinanyň gatnaşygyny geňeltmek üçin milli we sewit derejelerini amalaşdyrmaly işler babaty maslahatlary jemleýe. Şeýlede resminamada Merkezi Aziýa ýurtlarynyň köp taraply sewit hyzmatdaşlygyny mundan beýlegi puwtalandyrmak boýunça syýasatyny durmuşa geçirmekde ýardam bermäge dinanyň dialogynyň taýýardygy bellenilýär. Foruma gatnaşylar dialogyň düzgünlämesine hemem 2022-nji ýyl üçin işleň meýilnamasyna gol çekdiler. Meýilnama özüne Türkmenistana we dialoga gatnaşyjy beýleki ýurtlarda geçirmek meýilleşdirilýän dürli derejelerdäki çäreleri özüne jemleýär. Bellenşýäli bu resminamalar Merkezi Aziýa ýurtlarynyň dinanlarynyň dialogynyň şu ýylyň 12-nji aprelde San Ulga markaly geçirilen Nowatdaky mejlisine tasdiklanyldy. Foruma gatnaşyjy döwletleriň başdanlaryna taryhda ilkinji gezek Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň dinanlarynyň dialogyny gurmagy gollaw üçin oňa gatnaşyklary hoşallyklaryny bildirip, şu dowuşyň dostlukly ýurtlaryň netijeli gender syýasatyny ilerletmek wagtda hyzmatdaşlyk ösdürmäge, mundan beýlegim aýratyn üns bermäge çalışýanlyklarynyň suwtnamasy bolanlygyny ýygydylar.
Soňra Amerikada Aziya döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň dialogyna gatnaşyjylar Sowda Senaat edarasynyň sergiler merkezine bardylar. Olar bu ýerde milli däp desturlary, halklaryň ruhy medeni mirasyny gorap saklayan zenanlaryň usatlyklaryny we ukyplaryny, olaryň döwlet durmuşynyň durly ulganlardaky eýeleýän orny, şeýle-de ýeten sepetlerini şöhretlendirýän giň möçürli sergi bilen tanışdylar. Serginin 50 sanyň gatnaşyjyjy bolup, olardan 6 milli pavilyonlar, 11 ministrlikler we pudoklaryň dolanyş edaralarynyň, 33 bolsa Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň diýwarlyklardyr. Sergide uludan tutulýan türkmen toýunyň ýagdaýy emele geldi. Döwlet simfonika orkestriniň sadanalarynyň, halk bagşylarynyň we meşhur aýdymçylaryň ýerine ýetiren aýdym sazlary çäranyň dawrasyny hassa artdyrdy. Sergide äwrt ul ekrany zenanlaryň parahatçylyk dörejilikli orny barada gurrun berýän wiza şekiller görkezildi. Sowetiň döwletleriniň we Russiýanyň milli libaslaryna aqym 6 sany gaýdlar meýdançaň merkezinde forma nişany emele getirýän milli kompozisiýany düzýärler. Güllü kompozisiýada ýerleşdirilen parahatçylaryň kepderisi ornuşyndaky şekil ajaýyp zenanyň keşi bilen baglanşykly gözellik duýgusyny döredýär. Forma gatnaşyjylar milli pavilyonlar bilen tanışdylar. Olarda Sowetiň ýurtlaryny we Russiýa mahsus däp desturlar, milli libaslar, zenanlaryň el işleri, sowgatlyklar, kitaplar görkezildi. Milli gymmatlyklaryň goralyp saklanylmagy hemde artdyrylmagy özüni parahatçylyk we dostlugyň hatirasyna, halklary birleşdirmek üçin tükönüksiz mümkinçilikler jemleýär. Bu pikir bayramçylyk sergisindäki baş taglim boldy. Serginin aratin bölegi çapxany önümler üçin niýetlenip, ona gahryman arkadamydyň türkmen halkynyň medeniýeti we sunugaty, ruhy gymmatlyklary barada gurrun berýän eserleri, şeýle-de forma gatnaşyjy ýurtlardan awtorlaryň çeper eserleri görkezildi. Dialoga gatnaşyjylar türkmen el işi sunugatyna bagyşlanan hemem forma öň sirasyny ingliz we rus tillaryna terjime edilen kitap sowgat berildi. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýiniň diýwarlygyndan gadymy milli libaslar, ajaýyp halylar, kümüşden zergerçilik önümleri, halk senetçiliklerinin işleri, öý hojulyk esbaplary, gadymy medeniýetimizde degişli gymmatlyklar görkezildi. Mehmanlar türkmen halkynyň baý taryhy meden mirasy bilen tanışdylar. Sergide görkezilen ajaýyp milli halylarda we el işlerine, saz gurallarda, usta sergerleriň önümlerinde, suratkeşleriň hemem heýkeltaraşlaryň işlerine çuňurmany bolup, olarda türkmen halkynyň ruhy öz beýan tapýar. Sergide türkmen halkynyň gadymy zähmet gurallary, tara, milli libaslaryň, halylaryň we keçeleriň, şaý sepleriň taýýarlanyşy, el işleriniň nusgalary interaktiw görnüşini görkezildi. Türkmen zenanlary gadymdan beri milli medeni mirasyň ajaýyp nusgalary bolan alaçylar örüpdirler. Jahek allymaş çalypdyrlar. El işiniň bu nusgalary gözbaşyny parasatlyň we gözelligiň şeşmesinden alyp gaýdap, renkleriň köp türlü bilen tapawutlandypdyrlar. Olar häzirki günde gaýdaryň we zenanyň arasynda meşhurdyr. El işleri müňýyllyklaryň dowamynda kämilleşdirilip, türkmen zenanynyň buýsunçyny, şeýle-de şöhratyny görülipdir. Zenanlar barada alada jemgyýetde olaryň derejesini artdyrmak, Türkmenistanyň konstitusiýasyny we halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryna laýyklykda gender deňligini öpçün etmek, garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň syýasy ýörelgelerini eler tutulýan ugurlarynyň biridir. Biziň ýurdumyz halkara gatnaşyklaryna dialog parahatçylygyň kepili hökümini kesitlenen filosofiýa eýermek bilen gender syýasaty babatda anyk maksatlara gönükdirilen wezipeleri durmuşa geçirmäge jogapkärli çemeleşýär. Biziň zenanlarymyz ören uly dörejilik kuwatyna eýe bolup, durly pudoklarda we ýokary ýolbaşy wezipelerde zähmet çekýärler. Telekeçilik bilen işiň meşgullanýarlar. Ösüp gelýän nesilleri parahatçylyk, söýçilik we hoşniýetli goňşulyk ruhyny terbiýelemäge, ruhy gymmatlyklar gorap saklamaga gatnaşýarlar. Milli libaslar toplumy çepereli zenanlar tarapyndan döredilen haly önümleri, agaçdan we ýüpekden işlenip taýýarlanan nepis işler mehmanyň ünsüni özüne çekdi. Suratkeşden döreden eserlerine hemde foto şekillerde türkmen zenanynyň keşfi bilen aýrylmaz baglanşykly, ruhy asyllyk we wepallyk, çäksiz söýüş hemem näziklik, mehmansyýarlyk we köp sany beýleki ajaýyp häsiýetler beýan edilýär. Melim oşýaly köp asarlyk tejribe we baý däp desturlara eýe bolan medeni insanperwer ulgamda gatnaşyklar Sowetiň ýurtlarynyň hyzmatdaşlygynyň möhüm bölegi bolup durýar. Häzirki zaman gatnaşyklaryna gadymy ruhy ahlak gymmatlyklaryna dayanmak biziň halklarymyzy birleşdirýär. Hemem şol ýöreleri gorap saklamak we baýlaşdyrmak meýillerini beýan edýär. Däp boýunça bayramçylyk sergisinde Türkmenistanyň şäherlerinden daşynada, uly islegden peýdalanýan ýurdumyzyň dokma toplumlaryň önümleri giňden görkezilipdir.
Sağlyk Öreş we Derman Senaty Ministrliginiň diwarlyklaryndan mehmanlara derman otlaryndan taýýarlanan çaýlaryň durly görnüşleri hödredildi. Foruma gatnaşyjy denanlar şeýle sahabatly türkmen topragynyň naz-nygmatlaryndan, milli türkmen tagamlaryndan, şeýle-de köke süýji önümlerinden dadyp görmäge mümkinçilik aldylar. İşur zenanlar tarapyndan hödürlenilýän durly görnüşli önümler we hyzmatlar, şol sany bu sergiýiniň iň meşhur gymmatlyklarynyň birine urulan ajaýyp güller, türkmen telekeçileriniň üstünlikleriniň köpegişini suwutnamasdyr. Paýtagtymyzyň modeller öýi hemde hususy modeller öýleri ýurdumyzy öňürlen matalardan taýýarlanan milli libaslaryň täze toplumlaryny görkezdiler. Olaryň her birini sunuat eserleri bilen deňeşdirip bolar. Libaslaryň görkezýän meýdançasy milli keşdelen durly nagşdary bilen bezelipdir. Sport ulgamyna gazanylan ýeňişler barada gurrun berýän durly şekiller türkmen zenanlarynyň häzirki döwürde gazananlaryny beýan edýär. Özleriniň batyrgylygy, hemem çeýeligi bilen haýran galyrýan türkmen çapyksywar zenanlarynyň durly ýaşlarda münasip bolan syýlaglary aýratyn üns çekýär. Sirk sunugaty boýunça durly halkara festiwallarynyň kobaklaryna we bayraklaryna münasip bolan meşhur galkynyş milli at üstünäki oýnar toplarynyň çapyksywarlarynyň usatlyk bilen ýerine ýetiren durly tilsimleri forma gatnaşyjylary haýran galyrdy. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlar dialogyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow forumyň çäklerine geçirilen çäreleriň ähli guramaçylary Türkmenistanyň ak mermerli paýtagtyna gelip görmäge, häzirki döwrüň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga, hemde türkmen halkynyň baý medeniýeti bilen tanışmaga döredilen mümkinçilikler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Häzir bolsa Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň dialogynyň jarnamasy bilen tanış edýäs. Gazakistan Respublikasynyň, Gyrgyzstan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň, Türkmenistanyň, Özbekistan Respublikasynyň we Russiýa Federatsiýasynyň zenan wekilleri bolan biz Sewitiň taryhyna elkinji gezek çagyrylýan Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň dialogyna berýän gollaw üçin Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň başdanlaryna hoşallyk bildirýär. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň dialogynyň möhüm ähmiýetini bellemek bilen parahatçylygy, durnuklugy we durnukly ösüşi öpüşün etmek maksady bilen Sewitlerini we halkara hyzmatdaşlygyny berkitmekde biziň döwletlerimiziň gazanan üstünliklerini nygtaýas. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň arasynda hyzmatdaşlygyň durly ugurlaryny özara bäkitli we uzak möhletlerini gatnaşyklary ösdürmek wajyplygyny nygtamak bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň dünýäniň gün tertibindäki wajyp meseleleri çözmäge işçiň gatnaşygyny biziň döwletlerimiziň howpçylyk, daşgurşy gorumak, ykdysady, durmuş, ilmi tehnologik, medeni we insanperwer ösüş wagtynda öňe sürýän başlanýyşlaryny möhüm diýip hasap etmek bilen bütün dünýäde bolşýaly Merkezi Aziýada we Russiýa Federatsiýasynda zenanlar özleriniň işçiň hereketleri we täze pikirleri bilen howanyň öýtgemeginiň ýaramaz täsiri, daşgurşyň zaýalanmagy ýaly ähli howplara garşy görüşmekde, şeýle-de durmuş ykdysady, medeni insanperwer ösüşiň, saglyk goraýyşyň we bilimiň meselelerini çözmekde uly we wajyp goşunty goşýanlyklaryna öns bermek bilen şunun bilen birlikde zenanlaryň syýasy çözgütleri işläp taýýarlamagy we kabul etmäge işçiň çekilmeginiň hemem uluň döwletleriň durmuş ykdysady, medeni durmuşyna gatnaşmagyna gollaw berilmeginiň uluň ýüze-ýüz bolýan meseleleriniň has şalt we üstünlikli çözülmegine ýardam etjekdigine berk inanmak bilen pandemiýa şertlerine we häzirki döwrüň öňe çykarýan beýleki senaglarynyň şertlerine zenanlaryň aýratyny kömegi metäşdiklerini göz öňüne tutup milletara dialogyny öňe sürmek we parahatçylyk medeniýetini berkitmek boýunça Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumynyň Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň dialogynyň şeýle-de Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogyny Türkmenistanyň başlyklyk etmeginiň çäklerine meýilleşdirilen birnäçe çärelen geçirilmeginiň wajyplygyny nygtamak bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň soňky 30 ýylda gender deňligini gazanmakda we zenanlaryň döwlet hemem jemgyýetçilik durmuşyna gatnaşmagyny ýokarlandyrmakda alp barýan syýasatyny we gazanlanan öňüňdüşligini gollamak bilen
Birinci, 2030-njy ýyla çenli döwür üçin durnukly ösüş wagty gün tertibine äklimiňi maksatlara ýetmek boýunça hereketleň 10 ýyllygyny Pekin jarnamasyna we hereketler platformasyna we Birleşen Milletler Guramasynyň gollagy bermeginde işlem tüzülen we kabul edilen beýleki halkara hukuknamalaryna özümiziň agrarlylygymyzy tasdiklaýas. İkinci, Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýanyň zinanlarynyň dörejlik we paraxaçylyk dörediji mümkinçiliginiň has dowlu durmuşa geçilmeginiň netijeli ýollaryny işläp düzmegiň şeýle-de halkara paraxaçylygy we durnuklygy berkitmek üçin oň ulanylmagyna ýardam etmegiň dialogynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridigini nygtap belleýär. Üçüncü, zinanlaryň Merkezi Aziya we Russiýa Federasiýasynyň daşgurşy gorumak we ekologiýa meselelerini alyp barýan işlerini utgaşdyrmakda zinanlaryň ornuny güýçlendirmegi möhüm diýip hasaplaýar. Dördüncü, Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň liderleriniň soňky ýyllarda zinan liderligini, ýol başçylygyny, telekeçiligini gollamak, gender deňligini öpüşün etmek we mümkinçiliklerini ösdürmek we durmuşa geçirmek deň şertlerini döretmek meselelerini başyna başlan işlerini gollaýar. Beşinci, Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýanyň zinanlarynyň dörejlik mümkinçiligini has dowlu durmuşa geçirmekde jemgyýetçilik we döwlet durmuşynyň dürli ugurlaryny öz mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça tagallalary dowam etdirmek üçin çykyş edýär. Altıncı, Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýanyň halklarynyň medeni mirasyny gorap saklamakda we ösdürmekde zinanlaryň arasyndaky hemme tarapyny hyzmatdaşlyk puwtalandyrmaga gönükdirilen tagallalary gollaýar. Yedinci, Ilim we bilim, saglyk goruş, bilim düşünje bermek, medeniýet, sunugat we sport wagty hyzmatdaşlyk höwetlendirmek we giňeltmek boýunça zinanlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy gollaýar. 8. Pandemiýanyň we döwrüň beýleki global kynçylyklarynyň yaramaz netijelerini ýeňip geçmek boýunça hyzmatdaşlygy işleňleşdirmegi teklip edýär. 9. Zinanlaryň durmuş goruglygyny kanunçylyk we döwlet siýasaty derejesine kemleşdirmekde tejribe alşmagy we tagallalary utgaşdyrmagyň wajyplygyny nygtaýar. 10. Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň zinanlarynyň ýagdaýyny gowlandyrmak babatyndaky siýasatyň durmuşa geçirilmeli ýardam bermege taýýardygymyzy ma'lum edýär we bu ugry biziň hyzmatdaşlygymyzyň iler tutulýan ugry diýip hasaplaýar. 11. Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýanyň zinanlarynyň elkinji dialogyny geçirmek başlanjy we mähirli mehmansuýerlik üçin Türkmenistana minnetdarlygymyzy bildirýär. Aşgabat şäheri, Türkmenistan, 2022-nji ýylyň 13-nji maýy. Ýurdumyzyň Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mämmedow Özbekistan Respublikasynyň Uly Mejlisiniň senatynyň başlygy Tanzila Narbayewa bilen duşdy. Duşuň dowamyny iki ýurdun arasynda ýoly goýulan parlamentary gatnaşyklaryny mundan bilegim ösürmek esas ugurlar kesitlenildi. Mihman Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýanyň zinanlarynyň dialogynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpün edilenligi üçin hoşarlyk bildirip, zinanlar dialogynyň sebitleýän gatnaşçylary we birek-birege ynamy, dostlukly gatnaşçylar we raýdaşlygy puwtalandyrmaga gönükdirilen hyzmatdaşlygy ötürmekde, geň derdeňligini üpün etmekde hemde zinanlaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmekde uly mümkinçilik açýanyny belledi. Duşuň dowamyna iki taraplaryň we köp taraplaryň esasda hemde awraýly halkara guramalaryň çäklerine ýola goýulan gatnaşyklaryň tutuş tebitde durnukly ötüşi we howpsuzlygy üpün etmekde möhüm ähmiýetiniň bolanlygy bellenildi. Söhbetdeşler iki ýurdun arasynda umumy taryha, medeniýete we däp desturlara esaslanýan gatnaşyklary ösdürmek üçin ähli zerur mümkinçilikleriň bardygyny nyktadylar we ony iş ýoluna durmuşa geçirmegiň wajypdygyny bellediler. Russiýanyň Federal Ýygynynyň Federasiýa Geňeşiniň ýolbaşçysy Valentina Matviyenko we onuň ýanyndaky wekilletiň agdalary paýtagtymyzdaky halk hakydasy ýadygärlikler toplumyndaky Baky şöhrat ýadygarlygyna gül goýdular. Biziň ýurdumyzda bolşýaly watan ugrunda baş goýanlar hormatlamak, bütün durkun bilen watanymyzyň mukaddesliklerine uymak, agdy birligimiziň, jewitligimiziň, awra mertebämiziň synmazlygyny gorap saklamak, yntan mertebesini belent tutmak, ak yürekli, lebzi halal, rahmet söýür, belent ahlakly bolmak, manyly ömür sürmek ýörelgelerini dost doňuluk hyzmatdaş ýurtlarymyzda, şol sanda Russiýa Federasiýasyna hem belent sarpa goýulýar. Russiýaly mehmanlaryň paýtagtymyzyň mukaddes günjügini gül goýmagy, watanyň erkinligi, adatlygy ugrunda gahrmançylyk hereketleri bilen wepat bolanlaryň hormatyny aňladyp, bu awatda iki ýurdun arasynda gatnaşyklary, şol sanda medeni intanperwer ulgamda gatnaşyklary uly tarpa goýulandygyny ýüze çykardy. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şuň 13-nji maýda saat 20-den 14-nji maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış bolun.
Balxın vilayetine ötkäpdirýän bulutly hawa bolup, azgym ýağış şäher ýerlerim çakmagy mümkin. Demir atardan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejatine 11-16 gradus maýl, gündüzine 21-26 gradus maýl bolar. Ahal vilayetine ötkäpdirýän bulutly hawa bolup, azgym ýağış şäher ýerlerim çakmagy mümkin. Demir atardan tele sekundda 10-15 metr etýän şemal öser. Hawa gejatine 12-17 gradus, gündüzine 21-26 gradus maýl bolar. Mara vilayetine ötkäpdirýän bulutly hawa bolup, azgym ýağış şäher ýerlerim çakmagy mümkin. Demir atardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejatine 13-18 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Lewap vilayetine ötkäpdirýän bulutly hawa bolup, demir atardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejatine 14-19 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Daş vilayetine ötkäpdirýän bulutly hawa bolup, demir atardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejatine 10-15 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýl bolar. Paytahtymyz Aşgabat ötkäpdirýän bulutly hawa bolup, erden azgym ýağış şäher. Demir atardan tele sekundda 10-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejatine 13-15 gradus, gündüzine 22-24 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 14-nä magnit hadisatynyň goşup täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar yaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlede häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 3 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgümegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedene getirip biläjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz ola 2 metr araça berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip paslyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.